Ketellen gowsa yokturlar yönü gabanjanglyk ketellik bir ketel var. Gater bezat. Salam ähliwanlar. Arada bir gelin aýdja şo ketel bilen özüniň ketellänligini oňam soňa baka waswaslyga çenli barıp betip innem şondan halas bolup bilmeýänligini özüniň şonu bilýän ýöne şo zatdan hiç saplap bilmeýänligi boýunça biraz urlaşyp oturdukda kim bir hili men näde baýrylyp bolar kadyp özüm çynjagy bilen ýüregi bilen şondan halas bolsa gelýän ýaly sebäbi şol zat bilen şo gabanjanglyk bilen özümiň gowurýan adamyma ýollaşmyň ýüregine düşüp başlanlygymy soňa wakaýny ol menden ýadanlygyny duýýan men gowurýar hatda meni görse bir hili nerwis tutup başlar derejede himmet adyna goşulyp himmet adyna iýdarlap şo duýgular bilen şey ýörnä dip özüni günäkär ýagdaýda duýýada ýöne şo zatdan halas bolup bilmeýänligini aýdja. Doğrudanım gatken durmuşumda da edebiýatlarda da gatken gabat gelimde şu gabanjanglyk muman bir gowuran adamdy bolýan häzet ýöne gabanjanglyk aşy geçen ýagdaýynda ýanky geliniň diýen waswaslygyny öwürlen ýagdaýyny ol ýekije zada alyp barýarda erbet zada ýa-da şol mehriban adam ýitirmekligi alyp barýar ýa-da ondan erbet zada has ruh keseli sede var adam näme diýilýär şo söz diýesmeler gün däliremek diýen ýaly derejä baryp ýetip soňa waka o diňe bir ol ýanky mehriban adam sedäl töwerek taşyny onuň gaçarýan derejede öňkü düşülen suratlar görýän ýa öňde okan kursaşlar bilen suratlaryny görsem me klassdaşlar bilen bir ýerde näme görsem içim odalyp gelir men özüme kontrol edip bilemokdy. İçimde ol men bu häsiýetimiň barlygyny bilemokdym men. Men diýe soň durmuşa çykanymdan soň şu zat emele geldi. Ol men soňyň halaş durmuş gurdummy, aý bir şeýle tanışdyk, görüşdik şeýle boldy. Soň diýe birden odalyp 5-6 ýyl bäri ýaşaşyp görnýärleşim bilen indi men başta beýle däl men ýa-da dol ýagdaýda ýadanlygyny duýýan ýa özümden ýadadym ýöne men şu zatda näde halas bolmalygyny bilemok. Men bilýän ýa bir şeýle ýitirmekden gorkup biraz köşeşen ýöne käwatlar birden şoň telefonyny öýde turan wagtymda bir zat dyň SMS gelip bilmese men ýalt edip şonu barlap han görkez kimden geldi näden geldi plan diýse şu planym şu diýip şunu ýa soraw geçip başlaýan ýa. Näme bolsa maňa aýdypdyr da biz beýle bu ýagdaýda beýle bolmaýar, düşünürjek bolar, aýjak bolar. Bir delilim ýok, ýitirmeklige çeni baryp geçjek bilip duran ýagdaýda käbir gatnaşyklarda şeýle ýagdaý bolýardy. Doğrudanam aklayan, özüň aklayan, näme halis bolmadyk ýagdaýyna boldy diýen. Onu bir boldylardan soň goň ýanda şeýle bir ynjan soň döwülen soň hiç ol bir kesmeklik, ýani etmeklik, bir soğan soň wana bir gatnaşyklar, bir soğan soň onu ýylatmak gaty agyrlat. Şoň adam näde özüni ýeňip biler diýip aýdýar-da, psikologlar öýleri öz bilen meşgullanmaklyk, adam özüni ösürmeklik. Bular üçin ýollaşyp bir ýerde işleýän bolsa ýa-da ýaly bir atletin näre mümkin ýagdaýda deň gatnaşyklary almaklyga çagyrylýar-da psikologlar öz deňine görärek bolmaklyk. Mysal üçin köplen ýagdaýda mümkin bolan ýagdaýda diýär-de ondan jemgyýet gatnaşyklaryna da status boýunça da deňrek, ondan daşkeşi boýunça da deňrek, ýagdaýlar boýunça deňrek adamlar bolsa düşünşmege maksat bolýar-da. Onuň ol adam mysal üçin aýdaly talip bolsa talip, okan adam bolsa okan adamlar bilen gatnaşygyny bilip bolýar. Nädende kim bilen kursaşlar bilen gatnaşylýanlygyny, işdeşler bilen gatnaşyp bolýar. Käwat doglan günler bolup biljekligini, o doglan günlerde de gutlamaly bolýanlygyny. Ana şu zatlary öz bir şol deňrägini ýanky jemgyýetdäki tutýan orny boýunça deňrek adam bolsa düşünşülip bolmagy mümkin kadip pikir edýäňde
Iň esasy adam şu dünýede özüň kämilleşdirmek üçin gaty hem zatlar bar. Ýa-ni gelin ýollaşyp maňa diýen bir git bolmasa sporda git, ýa bolmasa bir näme bir gidilýän bir denanyň guramalar zatlar, guramaçylyk, kurşoklar zatlar bolsa diýip şu men niýe halas etjek bolýar diýdi. Onuň ýa-ni ýaldyrdynym şu şeýle bir dile öwrenmek boýunça merkezler bar. İş öwrenetinde tikinçilik bar. Kim näme ýykyn etdi, aşgana urdan, powar bolmakdan şu özüni anamsızlygy bar adamlarda şu häsiýet gaty güýçlük mükadip kirýän. Mukadel dogrudynym şu ýazylarynyň gaty köp berdi. Psihologiýada şeýle ýazylýar, özüni anamy az bolan adamlarda gaty agdyklyk edýär. Özünün beýik gören ýagdaýyny ýa-da menden has beýigrek adamlar deňduşlum şonu alyp bilerler, menden has gyzykly adam aser edýändir, menden has owadyna aser edýändir, menden has näme diýen ýaşaýşa bolan bu gyjuglar bar adamlar diýip näme diýsen hem özüňden başga adamy beýik görmekden başlanýar. Emma islenik adam beýleki bir adama men demän biler, keşfi boýunça, dady boýunça ýöne ol başga bir zatlarda giden älam ahyry. Gaty adam giden älam bir Hudaýjan herimizi bir giden bir dünýeler salyp içimizde ýaradypdyr. Şu dünýeler açsak özümizde biz özümiz gaty gyzykly adam bolup bileris. Şoň üçin näme diýen şu iň kyn zat adam gatnaşyklar dünýede iň kyn zat ýöne näýlik bolsa şol sebäpli bir maşgalalar bozulmasyn, şol sebäpli bir gatnaşyklar bozulmasyn. Başga da görüşmeler zatlar az däl, janyňyz sag bolsun, mehribanlar. Goý gatnaşyklar berk bolsun.